Salam adırlı vatandaşlar, salam mehriban iyleşler, salam halmıra da hoş geldiniz. Ve aleyküm selam ve çağrına hoş gördük. Hormatly yurttaşlar, assalamu aleyküm hemmäňize. Haydi ber bolsa. Ya, bugün aytsak onu ne geçen hepde yani 8 3'ten 8'lik bilen bir belli yani data var sene. Hı hı. Şunda bolup geçen vakalar var edi gurrun edeli 8. Yani bu näme diýmek 8. August 2008 yıl e, yani Rusya'nın ya Rusya'nın Gruzya çözmegi barada gurrun edelen. Şol günkü senede bundan 15 yıl öň e, Rusya Gruzya'nın üstüne çözüpdi. 5 günün içinde e, hemme datları çürt gözüge diýip çözdüler. 5 günün içinde bu wagt ýaly Ukraina bilen uruşýaly beýle bir ýarym ýyla çekmedi. Inni şunun sebäplerini biz watandaşlarymyza düşündiräýsek diýen halmada sizin kömegiňiz bilen sebäbi siz bu politikada, siyasatda köpden bäri 30-40 ýyl bäri bizi bolsa ýa bir öwrenji ýörjen bolup ýören şoň üçin sizin dilinizden eşitäýsek diýäs. Biziň şu düşünmeýän watandaşlarymyza bir gowy peýdaly habar bolar, ýa-ni bir informasiýa bolar diýip şeyler pikir edýän. Men bilýän zatlarym o döwürlerde siýasat bilen kän bir işimiz ýokdy. Bizim adaty halk ýaly. Şol işe gider gelir ýörür. Bolup geçýän zat bilen dünýä bilen kän bir nime gyzyklanamyz ýokdy. Şonuň üçin men öz bilýän zatlarymy aýdyp bereýin, onuň siz ýygyny dowam edersiňiz. Ine şu Bolar. 2008 ýyly awgustyň 8-ine şu günkü ýaly ýadyma düşýär. Saakashvili prezidentdi. Ýöne Saakashvili'den biraz öňräkden başlasak, ýani Sovet Soýuzynyň başlasak, o döwürde şol her bir respublika, 15 respublika öz başdaklyk alany 91-nji ýylda başlandy. İlki bilen hatardan çykanlar 3 sany Pribaltika döwleti, Estonia, Latviya, Litwa. Şol üçüsi ondan soň ýanky böleklere bölünip başlady beýleki döwlet, beýleki respublikalar. Inni Gruziýada şo bölünenne şo wagtlar Shevardnadze bolmaly. Eduard Shevardnadze ady. Inni Yeltsin'in hem gelen wagtlary Eduard Shevardnadze onu şo döwürlerde ýani Gruziýanyň territoriýasyna degişli bolan iki sany ýani bir häzirki wagtda aýdanda, häzirki göz bileseredende bir awtonom ýaly bir kiçiräk bir öz başda awtonom näme diýili okrugmy, awtonom kraymy ýa bir ülkemi Abhaziýa bilen Osetiýa. Inni şo ýanky oğlum Sovet Soýuzynyň sastawyna girýän ýanky Abhaziýa şeýlemi? Ondan soň şol Shevardnadze bilen ýanky öz başdak bolasy geldi de Abhaziýa. Öz başdakly bolasy geldi. Buňa da SSR wagtyna şoňa ruhsat berdiler. Aýdyl awtonomiýa edip ruhsat berdiler. Emma Osetiýede şol näme Abhaziýa öz başdak boldy, näme boldy, bizem şoňa öz başdak boljak diýip ýanky bir hälim şindim özleri hakda bir ýatladyp durdular da biz aýratyn bolasymyz gelýär. Gruziýadan hem aýratyn bolasymyz gelýär, Russiýadan hem diýip. Buňa onuň şol döwürde ýani Abhaziýany gowaksyz galmagalsyz, uruşsyz, gansyz ýene siz öz başda ýani awtonom ally diýen ýaly. Emma Abhaziýada Osetiýa gedek gelenni bular birazajyk oýun oýnadylar meň pikirimçe. Soň Yeltsinden soň hälim şindim Yeltsinden soň Yeltsin döwründe de stiçkalar ýani gapma garşylyklar bolup durdy. Özlerçe bir kiçiräk bir gapma garşylyk bolup durdy. Demonstrasiýa etdiler, protest etdiler, ýenetdiler öz başlyk bolmak üçin. Emma soň Saakashvili gelenden soň
Biank men nidi bu zatlar çürtkezik eder nidi. Men nidi beyle koymar nidi. Военный положениянын, военный yank harbi biziň nemämidem berkidern diýdi. Harbi ýagdaýymyzy enjamlar bilen, harbi teknikalar bilen berkidern diýip üçine derni diýdi. Ondan soň ýanky 2000-nji ýylda prezident bolup Putin geldi. 2000-nji ýyl. 1999-da şol aralykda geldi. Ondan soň mart aýlarynyň 2000-nji ýylyň başlaryna da inaugurasiýa hemmedat geçenden Putin ymykly prezidentlige beýlendirdi. Şondan soň ýanky bir Saakashvilini ýigrenip başlady Putin. Başdan aýak. Şo geleli bäri. Sebäbi Putinin oýnan oýunlary ýanky Osetiýanyň halkyna da Russiýanyň pasportyny paýlap başlady. Onam gizlemän göz görteli açasam islan adama berýär diýip diňe Gruziýanyň ýa Osetiýanyň halkyna däl ol bütün şu näçe 15 respublika bar bolsa ählisine giňişleýin bildiriş berdi. Onu men liçne özüm Facebook'tan okudum. Şol Daşary işler ministri ýanky nämen bir web saytyny goýupdyrlar Facebook'ta, web saytynyň linkini goýupdyrlar da Facebook'ta. Ine şo taýda okanladym. Kim SSR döwrüne doglan bolsa, kimin gyzyl pasporty bar bolsa, kimin şahadatnamasyny şo 91-nji ýyla çenli doguldy diýip ýazylgy bolsa, diýmek şol adamlaryň hemmesi hiç ýyl bökdönşsiz, hiç ýyl egzamensiz, hiç ýyl bir dokument ýanky nemenki garaşmasız, möhletsiz ýanky bir ýurda baraňda sen 5 ýyl, 8 ýyl garaşmaly bir şo ýerniň grajdan nemeligini almak üçin, watandaşlygyny, pasportyny almak üçin. Bu bolsa şu zatlarsız, bökdönşsiz diýip ýazıly da. Hiç ýyl garaşmasız. Gönü bir dokumentlerini tapşyrýançaň, gol çekilýänçä bir 10 kaya içinde wagtalar şol wagtyň içinde de size grajdanlyk beriler diýip meni şolar ýaly bildiriş okudum men. Ondan bu bildirişi has anygyna ýetmek üçin falşiwmi dälmi şonuň anygyna ýetmek üçin men bir adwokatym bilen görüşdüm. Onun ýanky düşünürdi, bolup biler diýdi. Näme üçin? Sebäbi Russiýa öz halkyny köpeltmek isleýär diýdi. Onun gurrun şo taýda galy adwokat bilen. Soň özümçe üns berip başladym. Näme üçin beýle arkaýyn hiç ýyly muhtuny paýlaýar diýip. Yani Orta Aziýanyň ýaşaýjylaryna, milletlerine beýle ki Moldova bolsun, Ukraina bolsun, Gruziýa bolsun, Abhaziýa, Osetiýa bolsun hemmetine paýlap çykdy. Inni şol Saakashvili döwründe Osetiýanyň halkynyň 90%-ni Russiýa nemeti bar ekenne, pasporty. Russiýa döwletiniň pasporty. Grajdanlygy. Hiç ýyly problemasız. Ondan bu näme bolýar? Soň grajdanstwa alan adamlar bizimni Russiýa islesek, Russiýada ýaşar bilýäs, islesek öz ýurdumyzda, ýöne biz Gruziýada ýaşaýan adamymyz ýok, biz arkaýyn ýaşajak diýär. Öz başdak boljak diýär, şey diýem. Indi oýnanan oýun paýlanan grajdanlyk, ýani paýlanan pasportlaryň üstü bilen oýnalýar. Meniň görýän datlam. Şol halky Gruziýa garşy goýup öz adamyny ýerine prezident belläp şo ýere özüne bakna bolajak adamlardan prezident goýup şey diýem, ýani Ukrainada etjek bolşýal Donbassy näde ýani şonu eden oýunyny, şu wagt etjek bolan oýunyny bir wagt oýnady 15 ýyl menen öň Gruziýada. O taýda biýüne adamlar ýani absolutny biýüne adamlar, müň dönem köpräk adamlar öldü diýip statistika berýärdi. Inni menine gören datlamy, eşden datlamy, ýani okan datlamy aýdyp berdim size. Şeylerek wakalary gördüm.
Menin göz ýetim. Belki men köp zatlara göz ýetirip bilenlerlerin. Şoň üçin mene sizi şu gün çağıranym sebäbi, çağıranymyň sebäbi. Siz aýdyp berseňiz nämeler bolup geçdi? Şol 2008-nji ýylda. Ýene bir zat ýadyma düşdi. Putinin Saakashvilini bir ýerinden asaryn tutsam diýdi-de. Şo diýen nemesi bar. Doğru. Edip aýdandady. O Saakashvilim on ýala diýdi bilmersiň, o zatlar men özüme gerek diýip jogap berdi ekrandan. Inni şol arada birazjyk gurrun etsek, näme üçin edil häzirki döwürde Saakashvili türmede diýen ýaly dälhanada saklanyp oturdy. Klinika diýip aýdylýar, emma klinika dälle ol bolşa näme men diýär. Türme psihiçiski, yani психически отклоненных näme diýär. Для людей. Derman bilen yani psikoz garşy dermanlar bilen saklanýan yer. Yani saglygy ne ruhu taýdan ne saglaryň Ruhuna saklanýan hastahanasy türkmençelä aýtsa dälhanada saklanýar. ana şeýdi. Ana kömek etdiňiz baňa gowy. Onu ruhsat berseňiz men aýdaýyn bolşarym. Ýeme Gruziýa ýurtdaşlar ol öňki SSR ýa-da Sowet Soýuzynyň 15 respublikasynyň biri. Sowet zamanynda bütün ýa-da Sowet Soýuzynyň ilaty gidip Gruziýada Gara deňizde diýinçalar. Ol bir kurort zona. Gruziýanyň içine şol döwür Abhaziýa giriýär, awtonom bolup, onsoň ýa-da Günorta Osetiýa giriýär. Ajdariýa giriýär. Awtonom respublika hökmünde. Gruziýanyň özü içinde de Gurdiýlaň içinde de bir topar bölünşik bar. O türkmenliň tire taýpa bolşýar. O ýa-ni näme diýdi? O Svanetiýa bar o taýda. Onsoň ýene bir 2 tane bir ulrak ýemeler bar bilen tirelerim ýa oturum milletlerim. Şol her dagyň öz tire taýpasy bar diýsek ýalňyşmyr Gruziýada. Adigeyler bilen lezginler hem girýär-mi? Yok, ola girenak, ola başka yere degişli. Inni diýjek bolýan zadym, lezgiler ýeme degişli, Dagystany degişli, adigeyler ýa-ni çerkezleri degişli urtda, ola ikisi bir bolýar. Millet hökmünde de kökem deňrek bolup. Emma Gruziýa näşular ýaly 6-7 milletten ibaret bir kiçik respublika. SSR döwrüne dogry belli geçdiňiz şol yıkılmaka o SSR'ın yankı Daşary işler ministri Eduard Amfrosevich Shevardnadze diýilýän adı. Hakyky emme belli listi lakamy var, ýa-da çal saçly tilki diýip. Bize sapar tilki bardy, orada da yankı şol Eduard tilki var. Olardan şol SSR ýykylyny göni Gruziýa geldi, şol taýda öz häkimetinde kelçek bol, onu Ziyad Gamsahurdiýa garşy çykdy. Onsoň bir topar ýa-da kanunaky ogrular bar şoda, hoşodurlar içine. Bular garşy çykdy, öz ara uruş bol, gara respublikanyň içlerden geldi. Şol taýda siz gansız diýdiňiz ýöne gan döküldi, kän bolmasa-da şu Abhaziýa şol Gruziýa kataryna çykmagy ýetişdi. Emma ol Batumydaky ajdarlar olar ýa-da çıkıp yetişmediler. Yani Moskva bulasyna boldy diýsegem bor. Sebäp şol döwür Moskwanyň emesi şäher häkimi Yuri Lushkov milliardlarça dollar oturtdy. Ýa-da Ajdariýa. Şo taýda Gara deňiziň kenarynaky jaýlar, binalar satyn alyp, şo taýda orsaşdyrmak syýasatyny alyp bardy. Ýöne işinden aýryl öllü gitdi bolan, soň o zatlara bitirim boldy. Gruziýa ony izin aldy Ajdariýanyň dollugyna. Ondan soň bir aseteli uruşa gelsek, şu dogry belli geçdiňiz. 18 awgust, 8 ay bolýardy, awgust aýynyň 8-inde 2008-nji ýylda Orsiýa ýa-ni öz goşunyny Gruziýanyň içine sürdi. Başta bilen bahanasy hamana ýa-ni bir Gruziýan goşunlary çykynwaly ýa-ni Osetiýanyň paýtagtyna hüjüm edipmişim.
Çıkınmalım olan o territoriyası Gruziyadan. Siz sonra hücum ettin, son içinde de ors eskerler vardı, şunun içinde 5'ti mi, 10'tu mu, 30'tu mu yaralı oldu ya, öldü deyip, yine gidip yatan diviziyanın içine soktular, bakanı bilen. Şol döwrüm olan edýän oýny hakyky şol ýemede Pekinne, ýene Pekinne de ronk gelýär. Hytaýda olimpiada oýunlary gidip durdy. Şol garma görmelikde Putin özü däl şol döwür ýanky on oturtma prezidenti var, Dmitri Medvedev. Ol şol ýanky prezident kürsüni saklap oturan. Şol sarly goşun. Şoň ady bilen sarly. Ne Batlayacak. diyecek? O atlayanca kürsü saklayanca kürsüyün soğutmalığı için. Inni neticede ne mi vardı? Yine Gruziya. Gruziyanın misalını bizim Türkmenistan göz önüne getirildi. Türkmenistan'ın 5 tane velayetten ibaret. Bir topar yankı tire taypırlık bizde var. Onu biz ayrımçılık görümden kol milletin görünüşü, milletin şi ve dilleri, ileriki Türkmen, gayraki Türkmen, her oturum lilatın ödünü görerek dilem var, devem var, desurum var. Kul bolaymalı zatlı. Yönü Gruziýadaki ýagdaý şu karty oýnadylar, şolary bir-birine garşy goýmagyş. Şol oýundan biz özümize netije çykarmamyz gerek türkmenler. Şumal orslar şu karty Orta Aziýada bir oýnaýarlar, Türkmenistanda da ikinji bolup oýnajaklar. Şol 20-nji ýylyň ahyryna çykan görüňler bar. Aý biz ine Lebaby aýyrmaly, emani Balkany aýyrmaly, Nebit bizde bar, Gaz bizde bar, Aşgabatda hiç zat ýok, Otaýda bir zat ýok, Mara ünsberlerine daha sow horhum siýasy. Şu gürrüňleri ýaýradýan türkmen halkyda, şu gürrüňleri ýaýradýan ine Rus imperiýasynyň ýörüýte, ine propaganda bölümi we on propagandonlary. Başlan bol bolçany şutur getirmeli bolýan dilme. Şol orsa işläp beren türkmen jurnalistler. Şolun üstü bilen, şolun ağlı bilen, şolun sözü bilen milletin aňy zäherlenýär bizde de. Ine 2008-nji ýylda ine o emede Gruziýada şuň ýaly bolup geçdi. Siz aýtdyňyz ýanky Putin Mikhail Saakashvili'ni ýigrenýär. Ýigrenmäçde de o özüni men halkyň saýlan prezidenti. Men ýurtda reforma geçirjek. Men ýanky gün matar bilen işletsek özüm ýanky birleşen başlan bir gün matar döwletleriň agzasy boljak. Birleşen Milletlerde öz ornum tapjak, hakyky huzursy ornum bolmaly. Aýdar Ýewropa bileşigine de men bolmaly, gerek bolsa ata ýararlyk diýip agzana bolýar. Şo çöwelizlerden dünýä hataryna boljak diýip. İlkinji şonuň amal eden işi bütün Sowet Geňişligine şu polisler amana getirdi. Saakashvili. Ýoksa SSR döwründen bäri ýurtdaşlar men ogluluk döwründen bäri bilýänim, görenim, eşdenim. Şu Gruziýa polisiýa, milisiýasy alyp paraxor polisiýa egni pagolly SSR-iň geňişliginde hiç bir ýerde ýokdy. Olar senden parany ber diýip elini serenat. Sen saklaýa maşynyny, sana sırtyna urýa, elinden sırtyna aýasyna maşyk goýýa. Sen şu apşeden bir pul salsam 10 manat bolsa, ona aýrýarda ýene melini goýýar. Ay şu gara 50 manat almalymy, 100 almalymy bilemek. Şonu alýança ýüzüňe de seredenak. Soňam ýüzüňe seretmän taýagyny galyp bar gidiberdi. Ene Gruziýanyň şuň ýaly polisi bardy. Şolaryň hemmesini amana getiren ene Mikhail Saakashvili. SSR döwründe ýanky ogurlar diýär-de ene Worzakowlar diýär. Türkmenistanyň biri bardy, Aýmurat ady bilen bütün Türkmenistan. Şolaryň hemme ogurlaryň başlygy, ogurlaryň gelip çykyşy we köpçüligi Gruziýada, Gruziýalılar. SSR döwründe şu bütün SSR-iň giňişliginde kriminal emani döreden we ýöreden Gruziýalılar. Şolaryň hemmesini tutup getirip Gruziýada türme basyna Saakashvili. Hemmesini. Biri sypdyrma. Indi şuň kun Putin Saakashvili'den şu jinayetkarlar üçin aralýar. Sebäp bir on sagaly bar, Prigozhin aýdýar, Wagner'ın ýolbaşçy. Olum türýem çykdy.
Olam sol 10 yıl türmede oturup çıkanı. Yine dünyanın lerdağını salıp adamları suutsuz, mesela kararsız urup öldürüp. Saakashvili Gruziyada şu zatdan soňuna çykdy. Görse Putin bir soň SSR'ın territoriýasyny därecekde Orusiyada da, Ukrainada, Belarusda da görerler de ene Saakashviliň edip oturan işi prezident hökmünden. Ay garaz muňa dörli muzabat yapdylar. Ay oň bir ýemesi bardy premier ministr. O peş ýakana boguly ölüpdir. Ay şoň peşiniň turbasyny ýa-ni Mikhail Saakashvili bekläpdir diýilen ýaly görürüm. Ene şular ýalda ýaýra diýär. Öldürenem şo Orusyň öz KGB'si bolmaly. Men pikirimçe. Saakashviliň kellesine geljek zatlar derler. Soňra prezident demokraty oturdy, ol Saakashvili Ukraina'ya gitdi. Ukrainada muňa Ukrain garaşdalygyny berdiler. Mane o özüne baknetjek bol Poroshenko o ýa Odessa oblastynyň emeli gubernatory edip goýdy. Olam baran ýerine şol portdaky gidip ýatan Odessa portu bardy o taý. Milliardlar dollar ogurlanýar. Şol bilemsedim. Istilýär. O arasyny jaň eledi. Onun sonçy bir ýa-ni olam onu wezipesinden aýyrdy. Ol ogurluk edip oturdy. Poroshenko da şo ýema üstü bilen ýok gatnadylýardy milliardlar dollar. Saakashvili gyssy onu aldy da Gruziýada tertip etjek bolmady. Soň Saakashvili o bilmem näme sebäp bilen kim bir haýyş etdimi ýa muny ağlawa saldylarmy? Gruziýa geçdi. Ukrainada. Ene şo taýda da tutup muny türmäge basdylar. Ene näçe ýyl bar türmede oty dağ ýaly adam çöp ýaly görnüşe urilişmek. Hiç dat ýok şo. Ene çöp ýaly tanar ýalylar şumal suratyny görsen. Ene şeýle prinsipial adam, ol baýlygy da gowalaşana hiç kim diýip bilen Saakashvili paraxor ýa ene milyar dogrulady ýa milyon ogurlady ýok. Almada ýaşasy. hiç nimesi ýoken şoň bir daşarutlarda villalary, daşarutlarda ýahtalary ýa ýene bir zady gämeleri, on ýalad ýok, pulum ýokdy şwitsarski banklarda hiç zady ýoken Saakashviliň. Yok, ol arasda şol öz halky üçin, öz milleti üçin, adalet üçin görüşen, işlen we iş ýöreden adam. Ol bir göreli bolmaly adam bütün SSR giňişligini men şey diýip hasap edýän. Ýöne ene şular ýaly ýagdaýa düşdi. Indi bütün gün matar şol halat edip bilenat näme üçin Gruziýanyň baş tutanlary Orusýadan goýan adamlar. Yani. Ol oturdy. Olur Abishvili diýdi, näme diýdi? Şwililerken olar Orusýada olar biznes ýöredip bererler. Ondan näme? Saakashviliň ejesi berýär. Ýydylan çörek geçirdi böyle bilemok diye. Çörek. Nahar. Doktor getireli Ýewropadan saglygyny seretdirjek diýsem diýe ruhsat beren oklar diýe. Polşanyň wraçlary synaşdylar geçmek üçin. Şolar ine iň soňky şol ekranyny Saakashviliň ýagdaýy barada gurrun berip gaty köpelli de gurrun berýän. Şoň ýagdaý agyrlaşýa, ýürüýte, Rossiýa öldürýär. Rossiýanyň eli bar diýip, ondan Polşanyň doktorlary eýdip ahyry şolar geçdiler 5-6 aýyň içindemi, 1 ýylyň içindemi. Şolar ýaly köp nime synaşdylar da geçmek üçin. Şo türmäge baryp şonu analizler almak üçin, saglygyna seretmek üçin ahyry şo Polşanyň wraçlary geçip bilirler. Indi şonuň ganyny görkezýän zat ganyny bütün organizmde herleýän maddalaryň, jisimleriň nimesini tapdylar. Jisimini tapdylar. Dogry. Ondan ýene bir goşmaça aýtmaly zat bardy. Näme üçin Putin Gruziýalary ýa-da Saakashvilini ýigrenýär? Ol bütün Gruziýan halkyny ýigrenýär diýip aýtsak ýalňyşmyr. Näme üçin? Men bir topar maglumatlar okudum da Putin barada, oň çağılıgy barada, gelip çykysy barada. Yüzlerce makala bardır. Dürlü adamdan ýazan zadyr. Sonun gelip çykkan zat Putinin öz ejesi. Şol birinji äri bilen aýrylyşyp ýa soň göçüp gidýär seberde de şo taýda bir Gruziýany sataşýar. Şoňa äri çykýar, soň ol şo Gruziýan bilen Putinin ýanyna alyp Gruziýa gelýärler.
Onun o taýda Putin'e öwey oğul bolan soň ünsberlene urulyp benjelip ýa-da bir kulak çekkesine urulan ýerken bolmaly. Sondan soň alın özü ýa ary bar. Soň şolary taşlap gaýdyp gelip şol Leningradda haky tarapynyň, eze tarapynyň garnaşlaryna ulanyn. On öz biografiýasam gaty garanky, ol özüniň kini dogry açylan görkezden atda, on öz durmuşy garanky. Ne çağalarını ile görkezeni, aýalyny ne nämesin, hemme zat sow, şo ýorganyň aňyrsynda ýa tutýan aňyrsynda ýorganyň aşağı. Şoň üçin ol Putiniň adam ýigrenmeklik häsiýeti, ol diňe bir adamyň üstü bilen şo bütün halky ýigrenýärdi. O gördüğün halkın näme günäsi bar? Uran bolsa seni atalyň urupdyr ýa on garnaşlar bütün gördüğün halkyň senin öňünde näme günäsi bar? Onuň Saakashvili ýa prezidenti mene göremek SSR giňişliginde. Täpşo ilkinji ýaş ýigit lider bolup orta çykyp halkyny iş edip zähmet çekip iş görkezde netije görkezden. Elbetde ol şaryn iş edýän adam ýalňyşyp biler, ýalňyşar o. Ýalňyşyk işläp bilýän adam ýok 100%. Bu taýda bolmasa bu taýda ýalňyşarsyň, o bärde ýalňyşmadan ýene bir ýerde ýalňyşarsyň. Menim geçen ömrüme syň edýän o işimde goýberen käbir kemçiliklerim bar. Ýa bir käbir adam soňuna çeli diňlemändir. Ýa şolary men ýol açyp bermändir, belki başgaça bolardy. Şem ýa ynanmandyr. Bular ýaly adamy ýygyna gaýtaryp özüni oýlandyrmaga mejbur edýär. Bar da insan perwer boljak bolsaň şeýle bolaýmalmy gaýdypşyn. Ýöne men Saakashviliň işini hiç bir kemçilik, ulu kemçilik, göze dürtülüp duran kemçilik ýa halky äsgermezlik eden işler ýok, ýene bir gezek ýok. Bizim şol Niyazovymyzam ine tanqid edilen birine şol Saakashvilidir. Ona aýtmak gerek. Şol döwür açyk tanqid etdi. Putin'e de ol tabiň bolup duran adamda bir kelik SNG-niň ýygynyna gatnaşdy. Men SNG-den çykýarmydy. Bana gerek geldi. Ine son şün on kezirligi sebäpli ine Putin onu şuguna saldy. Beýlekileri ne görelledip hana şonu türmede saklaýar. Şoň üçin Orta Aziýadaky hemme prezident dip atlandyrýan diktatorlar bar. Bir kanun oturup. Şolun hemmesine ne görelli Mikhail Saakashviliň ykbaly bolşar. Ýoksa Hadi aýdyp gutarym. Sovet giňişliginde şol iştahny Pribaltika döwletlerinden soň ýaňsy agrak geçdiňizde ilkinji bolup şo Orsiýada garşy baş götüren ýa öz garaşdyrlygyny almak üçin hereket eden, dyrjaşan, talaş eden adam ene Gruziýanyň lideri Mikhail Saakashvili. Aýtdym men bol. Dogry. Ine şu deme ýadyma düşdi. Bundan bir 5-6 ýyl munyň öň bolmaly kadýan. Bir gepleşik gördüm. Rossiya kanalyna. Şol ýerde ýürüýte Saakashvili'ye bagyşlap gepleşik etdiler. Haýsy kanallygy ýadyma düşenok ýöne Amerikadan bir massajçy aýal şonuň çağırdylar ekrana. Onuň men geň alym. Bir topar pul töläp bir ady belli massaj edýän aýal Amerikada şonu çağırdylar ekranyna. Oňa ýürüýte bilet almaly, oňa wiza açmaly, getirmeli, ony gürletmeli. Ol mugtuna da gelenler ýöne şo gepleşik etmek üçin şoňa näçe pul tölendirler, men şoňa haýran galym. Onuň bu soraw berýärler. Yani provokasiyon sorawlar berdiler. Ýani Saakashvili'ye garşy. Olaýalaýdy seni diýe nädip çağırdylar Saakashvili neme masaj etmek üçin Gruziýa çağırlypdyr da. Bir saparmy ýa iki saparmy çağırlypdyr onuň. Bundan soraýarlar. Ýani nämeler etdi seni? Saakashvili masajdan bir zatlar neme etdimi? Bir zatlar neme gepin sözünü ütgetdi, el gatdymy, şoňa sorawlar, provokasiýon sorawlar berdi. Olam aýtdy. Yok dedi, men näçin oňlar neydi yatıp turmalydy. Men neydi pul töledim, men masajyma dedi, bolly men gaýtdym dedi. Onuň maşynyny ýene aeroportdan garşy aldylar, şoň maşyn nimäň dedi, prezidentski maşynlar dedi, haýtamada bire garşy aldy dedi, men dedi. Äkitdiler, bardym masaj etdim, gaýtdym, soň otel görkezdiler, ondan soň ýydyma gaýtdym dedi.
Maňa näme diýdi, pul töleýärler, men masajyma benim ýdyma gaýtdym soň diýdi. Onuň näçe bar çağırdylar da, diýip soradylar onu, bolam aýtdy. Ay, kitapary bardym diýdi. Onuň näçerak pul төлediler diýdi, ay, men ýolum ýapdylar diýdi, ýene plaça berdiler diýdi. O bir ullakan sum aýtmady. Ýöne men geň galranda şol Russiýanyň propagandistlary Saakashvilini ýa-ni ýigrenji görkezmek üçin ekranyna şol aýaly Amerikadan eltip ekranyna gürledip soraw berip, ona da üstesinde provokasiýon sorawlar berip, "Seni başga zatlara etdimi?" diýip. Olam ýok diýdi. Amerikan adamlar yalan sözlemeýärdi. Men şoňa onandym. Yalan sözläp ýören adamlar da. Men diýdi, professiýam masaj etmek, oňry ýatyp turmak däldi gönü. Onuň ýöne şol nime puly nirden alypdyrlar diýip onu başgaça öwürdiler. Ol aýalyny gep alyp bilmediler üýtgeşik. Şoň jünem inni puly Saakashvili nirden aldy masajçy aýala diýip. Onuň budjetden alypdyr diýip çykardylar. Ýani gepleşip. Näil budjetden alypdyrlar, näçe alypdyrlar o belli däl. Şo masajçyň puluny budjetden ogurlapdyr diýip şol masajçy getiren üçin gara ýönkejek bollar. Ýöne o taýda prezidentleri Putin'in 20 ýyllap, 23 ýyllap ogurlap oturan pullary gadan nevitten gelýän milliardlap pullary gözlerine görnen ok, oňsyna şeýdip atanak çyzdylar. Saakashvilini getirip etdirin masajçysy üçin ullakan bir gepleşik etdiler bir sagatlap. Menim ýaltanmaşyn bir sagatlap dinledim Almada. Men habarym bar, ol interwýudan ol aýallaryň öňäm üçin Mikhail Saakashvili masaj üçin bilermen çağırdı. O masaj edýän Renan ýa erkek Gruziýan öz üçin üstlenlik sanatoriyada var. Olar SSR döwründen masaj edip berdi. Ýöne oňky dibinden bir üýtgeçik. Birinden aýtdym ýa agyr böwri adam Saakashvili, dag ýaly. Til Mahmud diýär adam. O 2 metre goloy boyu var. Bir ýerde olar şo ýaşlykda göreşende menämizden bir ýyl bynsynyp şol oňurgalary süýşýärdi. Ondan şonu bezertmek üçin şu aňyrda Amerikada ýöretip bilermen bar, ol diňe ol masaj därler, ýöretip şol bir oňurgalaryny ýerine goýup bilýän adam. Soňa da jogap berýär. Son şart getiripdirler. Enne seredin, şol näme pulos agyrlanan boldy. Şol başta Amerikan Gostepi şol korrupsiýany Gruziýadan aýyrmak üçin Gruziýa hökümetine aýlygy şolar töledi Amerikan dollarda. Soň olar ýylary diýip pullaryny ýerdi. Şol hiç kim şol öz halkynyň ýa döwletiniň bankynyň puluna el urmazyk üçin Amerikalılar şu hökümetin pulunu özler çykdy boynuna aldy. Aýma aý. Bolluk oturdu. Ondan o taýda para da ýok, peşkeşem ýok. Ýöne diýmek şol bejeri alan üçin oňa da o döwletiň baş tutana. Oňa diýmek bir ýerlerden bir ýörüte statýaň üstü bilen ýanky bar medisina ýörüte hyzmaty bardy. Şoň hatabyny getiren bolmaklar mümkin. Ya bir mesenat uğradandy. Men onu şoň bilemem. Ýöne o taýda Saakashvili ol döwür şol biriň ýeke köpük pulunu alyp durýar döwletiň kini hiç kim hiç zat aýdy bilen ýok şu neselde. Maglumatam ýok, subutnama da ýok. Doğru. Doğru şol eltilen getirilen ýa-ni masajist olany chiropraktor bolmaly. Chiropraktor diýilýär-de, süňkleri. Bizde de şu chiropraktik diýilýär-de. Hakyky. Ýöne men diýjek bolýan adam ol ýaş prezident, ýaşygy näme bilen garalap bordyň, şolar ýarzat bilen para almaýan bolsa, peşkeş almaýan bolsa, o halkyň jübesine tinkesin dikmeýän bolsa, näme diýjek başga? O görnükli dag ýaly ýigit, orta çykany Pil Mahmud diýär. Ýöne tank ýaly bir emelen üstüne para horlagyň üstüne sürünen özüm görsen Allah saklasyn näme? Gıngır, kaharcan häsiýetem ma şol beadalatlyga garşy. Ýok, onu aýtmak gerek. Ýöne şol 8-nji awgustdaky uruş, 5 ýyllyk uruş
edilen wagtam şol Pekinnaky olimpiada gabatlap etdiler. Garma gurmelikde aljak bollarlyrmady. Ine geçen ýyl şu 3 günne ýa-ni Kiýew aljak bolup eden çalışam şol Putinin. Ne Ukrainany bölüp başlaýardy. Hana bir bölegini siz alarsaňyz diýdi ýeme Wengriýa. Şo ýemani bir Zakarpatýa, Uzhgorod welaýeti bar. Şo taýda esasan Wengerler ýaşaýardy. Ondan Angrýany bar, o Bessarabi, o Ninniýa, Urumylar siz alarsaňyz diýär. Bäriýany Lwowaý diýär, ay Polyaklar alar. Galanan biziňki bar. Demek Ukraina döwlet, diýen döwlet ýer ýüzünde bolmaly. Kim saňa beýtmäk ursat berdi? 91-nji ýylda lalasyk boýunça döwletler öňkü SSR çägini çyzylan serhet boýunça dargada. Hiç kimi azar vermeler ya goşuşmalar içerki işini ya serheden. Gol çeken birinji şoňa ýanky guwa geçen ýa-da arka duran aýdal ya garant bolan adam ana Orsiýa. Olaram ine şertim şahama edip ine ähtinden nanyp ine edip beren oýlary şu Ukrainanyň garşysyna. Näme 94-nji ýylda Ukraina ýadro ýaragyny aldylar elinden. Almadyk bolsa çygdyn çykarardy şuň kuny Orsiýadan o ýaraglar bilen. Täp men 14 ýyl pagon götüren adam bolamsaň bilýän haýsy halkyň nähili ruhunyň ýa duhunyň barlygy. Ukrainalar hiç kim ýeňip bilme hiç aşa. Söwüş meýdany. Şu soňky serne şeýle uruşar. Täp olaň motivasiýasy bar, olaň watany bar, arkasynda halky bar. Şu garry mamalaryna şeýle mescitlerde durup şolaň jan saglygyna aýyp okap oturýar. Soň pensiýasyň soňky şaýyny şeýle fronty tapşyryp otyr. Ene. Ondan o halky kim ýeňjek? Babuşkalarına babuşkalarının içine nime ugatıp orsallatlar. İni naharlayan eken piraş gibi şirip. Yolum var. Bu yadıma düştü aydan olşarlı. Men boynumda kalmasın. Yema Ukrayna dostlaması da köp salam aýtdylar. Eden hizmetler. Onum yetireyim size. Ina şeýle Gruziýa barada men ine bilýän zatlarym şol. Ine şo Gruziýanyň ykbaly türkmeniň başyna elmeden bar. Hana gazymy da alyp otdy. Sonra nagym sen kim diýip. Hani Türkmeniň gazyny alyp özbege satdy. İkimiziň aramyzda türkmenler özbeginiň arasynda 2 kilometrlik serhet bar. Şoňa turwa tapanakmy, ha? Gurban boly. Ene. Hemme zat orsun elinde. O 4 milyard, 5 milyardy ýemedi. Krasnovodskda o deniz portuny gurdy. Ol gurana pul Türkmeninki ýöne port orsunky. Dolan rýanam var. Ene, gotordy mesele. Türkmeniň hani interneti barmy? Olam orsun elinde. Hemme zat şolaň elinde biziňki ýöne ýeme daşarky dünýä üçin gaby türkmeniň ýemesi bilen diýýärdi. Ady bilen ýa türkmeniň etiketkesi bilen ýa türkmeniň simwolu bilen ýa türkmeniň baýdagy bilen. O baýdagym türkmen halkynyň taýlan baýdagy da. Hakykatdan bol. Ýöne hemme zat türkmen halkynyň adyny diýip gije güni şu watan satan programmasy ýalyn sözler bar. Boldy. Biz şu zatlardan netije çıkarmalysa Gruziýadaky uruş o taýda ganyň öküllik sebäp prezidenti halkyň arkasynda durdy. Şoň üçin uruşuldy. Bizde halkyň arkasynda durulan hökümetem ýok, prezidentim ýok, hiç kimem ýok. O wallarym gelse bir elini galdyryp oty, alyňmy, maňa degmeňdi. Orsam gelse, mesen kemme zat, alakit. Hataýlam gelse senki, Azerbaýjanam gelse, hana deňiziň ýarsy senki. Türkem gelse Pakistan, Puhtam, hemmesi zatlarına şu men kursuda tursam moliyat. Ine şeydi, vatan satıp otuyor bir topar garamda adam. Hayran alayım. Ine hayran alayım. Olsan görýän bol depes açyny işe. Näýip beýle bolýar. Şu zatlardan güzel halkymyz netije çykaryp bilen görüp bilen. Gidip $300-400 üçin biriniň kapysyna talaban minnetin çekip onum yarım aç, yarım garny dok galanym ýurda ýetir oturan çağalaryny urdy. Olaňam aňyrdy dap gününi. Bärdäkiler habar beren aklar näme bolup geçýän öz maşalatyn. Ha? Barda tanamaýarlarym köpüsi ýygyny. Tapmaýarlar. Güzel şoňa düşünip bolana. Men oturup haýran galy. Şunça baýlygymyz bar. Bir çen şaky ýaşyda her kidardyň bir oýunmaly wagty geldi bir döwür.
Bir sagatlyk işi biz 32 ýyla çekdirdik. Bir sagatlyk işi. Şunu aýdyp dilim sıpyrly. Mene bilemek başga näme düşünür ne diýdi halkymyza. Näme düşünür? Benim hayran. Benim hayran. Ýöne her ne aýdyp durmaly. Sebäp gün-günden adamlaryň şu postlak giden beýnisi aňy açylyp başlady. O da şulatlyk hiç tatdan habary ýok da halkymyň. Men halkymyzy hiç açan günäkarlamak, şunu ýürüýi töleşdirip, şunu aňsy edip goýdylar. Şunu eden topar var, şunu eden ady belli adamlar var. Ine biz şolardan soramaly jogaby. Şam öldürülüp gidenim bolsa nebereler var şolan kadanyň haram puluny ýyp oturan. Ýewropada nerede bolsa da ýaşapdyr. Ählisine gam gosturup ýygyna getirtmeli. Men şoň tarapda. Men hiç asan türkmen halkynyň samsy kasabyny özmem göremek, görjegi de görkezmem. Ýöne bizi kördekin goýdular diýdim. Onum ýöretdir. Şu halky aňyny alsam, onu beden näme hiç adam däldi. Adamda kelle bolmasa gowreleşde, baş bolmasa gowreleşde diýilen. Şol aňy ýokdur. Gitdiýse o tak gide geldiýse bu tak gel. Buň aýlygyň ýok diýse onu motiv 3 aýdan soň sana 100 manat berse onu alt maňlaýyna silýärler. Haman asmanyň gelen nur ýaly onu. Sen gör halar zahmetin hey gördüňmi Amerikada? Pul maňlaýyna silýär naty. Men aýran öyle. Hemen geň Yine bir geň galyr ýanda hatda meni şonu inniki gepleşigmede belki şu hakda gurrun eder salmada neme. Ilki bulary ýa-da şerwet okan ýaşy gitler barny Wahabi diýip basdylar. Şoň aletdiler innem bolsa hälim şindim şu Türkmenistanyň içinden gelýän habarlara görä ol Puştun nemeleri bolýan Talibanlar bar. Şolaň geýýän işi bir gıyma balak ýaly oduň üstünem köýüne uzyň iki gapdal dilik şok ýamışlar. Onuň bunun ýa Türkiýede ýaşaýanlar zatlara da kar nime diýmişler. Gaýrat bar orada sargap bize uğradyň diýip diýe geýýäs ştaýda geýjek biz tapsak diýip diýe şey diýmişler. Emi geň galýan ni Türkmeniň öz gıyma balagyny nime zakat etmen o anyň şo puştundan balagyny zakat edýär eşiklerini. Indi şu hakda bir gepleşigimizde şu hakda görüň edeliň. Men gaty bu nähili beýle aňsatlyk bilen türkmenler öz dilini çalyşyp bilýärler, dinini çalyşyp bilýärler ýa bolmasa egini eşigini çalyşyp bilýärler, bedeniýetini çalyşyp bilýärler. Bu nähili eýle bolýar. Bu nähili eýle bolýar. O hindilere meňzäp ýörenler ba. Hindi boljak bolup şolaryň däbinden alyp toyuny da goşup ýenesini ýazyny ýenesini goşup başga millet bilen kin goşup ýören mar. Garaz bir gaty bir ütgeşik millet bizim türkmenlerimiz. Indi kepleş Bolar öyle sen normal bolsalar sizin soňa da işte materiallar tapyň menim wa tapsam seredik görün. O gaty geň zatlar bolup geçe. Şiralyň bir goşgusy bar da men türkmen görmedim diýip şu aýdýanlary bar da indi bilen şu meselede medeniýetde däpde surda watansöýçilikde bir ruh bilen türkmenim kan sataşyp bolany. Bar, ýöne şol halis heme şu adaly bir sehelse ýagdaýy gelipdirdi. Ýöne şol adamlar öňde barjy bolup dur. Şolaň ýygyna halk eýerip indi gelecekki nesli şolaň masalyny, şolaň manysyny, şolaň ömrüni bir terbiýelep täze Türkmenistany gurmaly bolýar. Ol sandan çykarlar biz ýygyna nädip gaýtarady. O türde hani öwläni gojaklap dady beýdat men aňym şehit näme şehit ýanyp turan ot maňa pul beriň diýip. Sen eliňe pilaly gitdi işle. Kimiň sana bergisi bar? Bir dinim oyuncak ettiler, oyuncağım däl, meni gazanjyň girdisi etdiler. Indi görýän, Gurban bolan ere paýdana, indi şol hem egine donatyp elin beýden öle wagt sen o gidip o Mekke'de
Şeytan aslıyatı, şeytanın ulusu öldün sen taşlama. Hudaý urur diye, Hudaý tutur diye, uruyan tutyan mırda näme üçin uranak ya tutanak. Ya dini gözekçiligi diýen ölemeler var, yan ahulum adı bel nämeler mi? Or kellelerine telle uruşup planı ýarlajak bolup oturarlar. Hana? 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 Senin dininde şeytan bolup giren adam. Senin kerametli Mekke'ňiz ine haram ayaklar bilen depelep diýerler. Ýurdan ölüm görkezýän zulmy öz halkyna, öz milletine, öz doganyny, musulmanyny ne edýän iş. Benim temmesin berýän bolsaň halkyň çykany kesin kellefini. Ha? Başaraňyzakmy? Onu näme üçin din gylyjy diýäňiz, ay oň oruny, ay buň borun. Biderek görün, bolçar. Biderek görün. Aman, Bular dinim siyasete urdur. Men şoňa gynanýar. Hep men hakyky o dine ynanyň adamlar men öýdene matam. Pek göwünden ak görekden ynanyp oşu 5 wagtyna namazyny ber jaý edip ýaramasady şol hem aradasyny tutup agdyny beklep şeýitdirip agdy kepap duran ýöne şonundy bir ur suw içme saglyk bolmasady. Ine şeýdip ömrüni ötüren adamlaryň dinini ine bular üstünden gölýär. So dinin üstüne sıçıp atıyor şolar doğrusunu aýtsam. Onun men näme üçin men şolaň duran dininde durmalıyam, men şonu gutlamaly. Yok. Yok. Menin Mekke delen arasyny hiç kim görmezse men hiç asy şu pardeşler var da berjaýet. Şolar berjaýet etmeseň näme görüň mar otay? Saňa näme ol artykmyş bonus berilýär o tak baraň bilen. Yok. Bular ne halkarlama üçin diýär olçar. Sonşin o arasını o kemine söwüp ýazypdyr, kapır diýip saparaga delýetipdir. Kapyryň ulu sana Türkmenistanyň başyny noty. Bir ay ölüp gitdi, 2 semana atalogy bolup dolandy. Oň töwerek bolup doganlaryny. Ene kapyrym şolar, şeytanım şolar. Gaýratyny çatýan musulman bolsaň daşlandy öldürüm şolar. Ene menden size dälilen dogry habar. Gaýratyňyz barmy? Hakyky musulmanmysyz? Ediň şonu. Men elime gelsin, men okman, men namaz okumalı adam der, ya okuyan adam der. Kellesini toğlap eline verin oğlum. Yani el yeterimde de. Sen içinden yurdu. Edin. Kimden sonra etmelisin? Ha? Ne? Bu tayda Şirali'nin bir sözü var. Yenim şu şahire donup geldim. Bir oturuşumuzda hanımlar dedi, Türkmen okup olanak dedi. Yani, bolmayan da kendi. Bolyanın var bolyanı, bolyanın bolmayanı katıken. Bappa göklüň neresi şahir onu maşyna kaktyryp öldürdi niýat. Soň bir goşasy var. Bir harpyndan başly. Her bir sözü goşy. Şu taýda bir cümle var. Bir cümle var. Birden boljak boljagam, bolmaz bolmajak bolsa diýär. be. Ene genialny pikir nirde? Bütün goşasy şu bir harpyndan başlap bir harpy bilen gotarýar. Ol men gyzlar wagtda ýylleşip. Şonu niýaz maşyna kaktyryp öldürdi Aşgabatyň ortasyna. Kim ganyny sorady? Hiç kim. Hani bir ýeme ýazyjylar goramasy şo döwür 300 näçe diýip 330 adam 300den gowra. Agzyny suwalan ýaly ähli. O taýda bu taýda ay on agysyna aglanmaly, näme denmeli, adyn tutanmaly. Gaýratyny çatdy ganyny soran bappa göklüm. Etdilermi şol? Ýok. Ýok. Arnalylarmy? Ýok. Çemme düşdün? Çemme düşdün? Awa, awa, awa. Awa, dogry hanymda bir baş tutan edip goýupdyrlar. Bir nämäniň o dogmasyny döwletiň başyna getirip goýdular. Algaşyp gidip ona ses berenler bar. Algaşyp gidip ay Serdar ýaşaglany gowular. Ay bir kakasy ýal bolmady, gowýollara maşşakmyşyn, ay näme etjekmişin diýip ol konsulstwa bar Türkiýede, konsulstwada palaw işiripdirler şowun. Saýlawyny ýörüň gidip palaw ýeliň diýip bir-birine jaň etişip türkmenler. Ha hem Serdar jana ses berip gaýdar, hem palaw ýertip, hem palaw öýüňde edip bilen okmy? Sen palaw görmedinmi ömrüňde? İlk görmedinmi palaw ömrüňde? Serdar jana ses berdiler ine. Algaşyp gidip ses berdiler bir tapar adam Türkiýedekiler. Ani näme? Şonuň hi bir üniversitetde açysda ne bolan nama gurrun eden oklar. Ol narkotik okudy, sapakda uklap, leksede uklap, öz
kursdaşlar aýdyp berýär. Uklap açysly ne bolla ahir diye. Hakatan tek ministrem bolmaka. Yok, on başta sözün söyleyen mal olsan, on bir oğlu Serdardan ulusun narkotikten öldü. Ol ema Kerim oğlu Pökküce var aktığı. Şol öňkü oğlundan bolun. Serdarın oğulları. Bilem ene şo mıngıllap oty görýäň bokurdagyn ke geplerini düşünüklädim sen medik bilip dursun endi. Nämeden çekken şo. Ferdarın gurun edýärler. Oy beýleksem narkomanlar bolyn öleni. Ýöne Ferdarın gurun edýärler. O selkoz institutda okap, şo ýerde açysly ne bolan tapa gelmän ýa tapa gelse uklap. Ana gurun neden oklar? Näme üçin gurun neden oklar? Oturunca durunca narkoman. Innem gelip döwletiň başyna prezident edip goýdular. Ona ylgaşyp gidip hem ses berdiler şo narkomana. Eneside. Ýeme olçanys biziň şeýle bir ynanjan sada halkymyz bardy. Şu türkmen ýaly sada, şu türkmen ýaly ynanjan halky men hiç ýerde görmedim. Ana şol junguldan o göçü türklikli çykan ýemeler bar. Şolaryň ynanyna köp zady. Şu eli bilen elläp görmese. Ýöne türkmen şu bir zat diýdi, soňa şu tarapa ylgak edýärdi, şeýlem kädi. Niyaz alada bular aşyk oýnanýar oýnady. Ha? Hemme jignaly. Şu köpüňizde çeli saklayan adamlar. Bizim 2 manatymyz $1 şaýyňyza çeli saklandy. Ha? Bir ýyl geçmäkay. Hawa, şu $1 2 manat bolsa 13.000 esse gymmatlady. $1 bagada 26.000 manada bardy. Näme üçin niýatdan jogap soramadyňyz? Edin halk. Ha, sizin puluňyzy ýakdy, bankda akylaňyzy köýdürdi. Hemme zadyňyz. Yüzüňize garap garamaýak diýdi size. Hawa. Malli al, goýun al 5 milyon halkym bar diýdi. Oňa da üns bermedin. Aýlary güller çalyp çykdy. Öz adyny, ejjetiniň adyny. Ne bir gurban olam şeýtirip oýnap oty. Bilem aýtdy o döwlet adam üçin, haýsy adam üçin. Oğlu gelip ya hiç de adam diyemek, üst versen şu vatan satan programmasını yine hükümetin yığınağı geçti. Şu her bir şu geçti diyen yığınağını şu bir kartinkadır. Onun eşiğin birdir, diyen sözlerin birdir. Onun o beyliklen ağzı mımmırlaptı, onun näme diyenin bellidir. Yönü diktir o kap beri. Hükümetin yığınağını, parlamentin yığınağını şu üç tancak diktir geçiriyor. Onun ağzını günlük yazıp beriyor, diktir kıram. Borluğu tordu. Yine devlet kim dolanır vati? Nira devletin pulu idi. Onu sorayan halkımız yoktu. Ben şuna da inanıyorum. Ne o? Öyle Gruzya'dan başladık. Kurban olduğunu tordu. Doğru. Burada bu zatların düzeler geçecek yeri yoktur. Enne ümidük şu tarafa. Bulan Putin kakatı giden mi? Bulan başına ahir zamanıyla durverente. Kaçıp gidecek yerleri yok. Yani man haber geliyordu aşağıdan. Düğün ayettiler. Ama daha bular yuvaşlar yurdun tədəliyərlər deyəndə göçüp gidiyorlar. Esasen göçýän yerleri Türkiye bilen Arap. Yankı bir Dubay'a göçýärler. Şolun kanun boýunça saklanyp boljakmyş. Han göreli? Göçüňiz şota? Uğurluk pulları kabul edýän döwletler halmada. O yesin, onun bizim görürs nähile şotayda hasaplaşýarlar. Ente Türkmen bir ayağa kalsın, son şula atımlar, kan görmän öýe girer mi? Hiç açanam etme. Şu 30 ýyllyk arını birer üçünne çıkarım. Yani, bular halkymyzyň şu sabır käsesini şol ömedip, çenden aşa, şol reali tütemedip, elmedam şeyle bolar mı kadi? Eger bolmaz. Men başa Türkmeni gören adam, başa Türkmen bilen söwüşen adam bilelikdi. Egine ber. Hani şol ýigitleň bir toparany Ukrainada şuň söwüşpe, Ukrain halkynyň geleceği üçin. Ene uruş otorsa barar, olaram ýurdun içine serkerde bolma. Şonu girer deşik taparmasaňyz şuň kun iki satanyň arasyny egilip salam berip bererler. Bir haya utançsyzlar. Ha? Bolýar. Her kızadyň öz wagty bardyr. Ýöne bilim şu wagtyda geldin, halis boldy. Girer deşik tapmarsaňyz ertesi. Doğru. Ene şonu aýdyň moçar. Bolýar onu indi hepde şu ýanky diýeni. Bolýar. Gör materiallar seret bar bolsa, hökmen meni bir kerden tapsam seredin, şoňa jogap bereli. Ya şonu aratmaklaş. Belki ona şerli ama yurttaşlarımız şu barada sorak versin ya öz bilýärlerini aýsyn, olaram alıp içine goşaly.
Bolýan wagtymyz kän ýeme alyp oturmaýly adamlarym ýad etmäýli. Ol şaýly. Öyle bir saat bolup barýar. Bona bay bol. Baryn sağlygyňyz hormatly ýurtdaşlar sağ oturun. Hemmeňiziň öýüňize saglyk. Bular elem degen akçyk etmäge iş gatykän. Bolýan, sag bolun halmada, sag bolun watandaşlar, ýene görüşýäris. Meni kepden. Bar sağ oturun. Ol şaýly. Taňry ýakyn.